باب استحباب الصوم ستة أيام من شوال. Şawwal ayının 6 gününün uradaһyn tutuw hem onun faziletleri, uzunsalıkları turanda daha bir de isке düşürüp öteyik. Çünki Şawwal ayının yarty ötüp de gitdi. Tutalmay kalgandar üçün bu iskertme bolhan tutkanlar üçün bir kıwanys bolhan. Çünki bu günler ötele gite. Ukunusly bolup kalmahan. Adaktan aýtmaska wagtym bolmany, unutkanmyn dip iskertme her bir çünki Allah Taala aýta, iskertew musulmanlarga yardam ederler. An Abi Eyyub radıyallahu anhu rivayet ette enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Men sama Ramadana. Kim Ramazan ayın urada tuttu. Thumma atba'ahu sitten min Şevval. Şunan hun Şevval'den 6 günün tuttu. Kana kasiyamid dahr. Kana buldu bir yıl boyuna urada tutkan hamak. Ad-dahr ol aytilaýynda bek uzun odaýly wagtga indi. Manda kile bir yıl samahy dip anlatyp kellerinde galimdar hem ulap qarahaq biz bir yıl boyuna bir kimimizden de halinden kelmek gün haýyn urada tuturga. Tuthaq da ol bizge awır bolasak. Şoğa ýeňillik üçin Allah Taala bizge oşunday esoldy көрһätdi hem ýolda asty. Oşuny utkarıp ýebermeyik. Sawaplar Allah Taala nasip etsin diýip niýetlerimizi togurlap, oşo Şawwal aýynyň 6 günün tutup goýaýyk, günleriň uzunlygyna garamasdan, çünki olaryň sawaby boladyrdyr. Bu günlerge keri gaýtyp bolmaz, ol ötele gite. Şoňa aýtam bit ukunusly bolmahan, bir-birimizge iskertip, edeger oşo Şawwal aýynyň ejerlerini alyp galarga tyrşaýyk. Allah Taala nasip etsin. Hem bu hadisde Müslim rivayet etken.